بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بوشك درتمز الشيخ عبد السلام بن برجس رحمه الله ألفت بيرلن وبيرل مد التوسل لانقطابه دين كدرتمز نامان الله التوسل قرآن كريم ده اكتانا قيار دقلني دك برنجسا مائدة ثلاثة وقصدات زايد كنجزم إسراء ثلاثة إلالتي إلي يدنزل آية الله والصحابة تابعينر ودلشولهم على هم مثلا توسلي والوسيلاني نعم دي بتفسير التلر وهذا الطاقة ثاني الله يقين نشتريان ذات لرديك إن كالجق باب مرنامة إن التوسل دي مكلك وهذا دي مكلك ماني تنبيريان مرثا والوسيلة دي مكلك الله يقين نشمكلك شين وهذا دي مكلك بوليان مرثا النبي حكماني ثورة تشتايدا ناهي لك ثورة التوسل أوادتن يرنا يترمذ قول دليا شون بالمالي بمضى نعمة دليا شروط صحة العبادة يعني أوادت قول والمقلوشين أوادت نعمة درث والمقلوشين تقل من شرط لروا يعني برؤيدن شو نعمة إدينين أوادتن نعمة قول لال أوادت والجق والحق ماني ثورة تش أشاقت أغضل جق إكثانك شرط قول والمالي نعش شرط با إك شرط با ثان أوادتن درث والمقلوق شن إكشارت با نعم شن أوادتن درث والمقلوق شارتن أولانيا ثبات ثان وسيلة دنا نعم كان أوادة كان. طيب والقربة إلى الله تعالى يشترط فيها أمران نص عليهما كتاب ربنا تبارك وتعالى وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم واتفق عليهما سلف هذه الأمة يعني. الله تعالى قربتني يتبلن إدلن أوادت لرد نعم إكثانق شرط قال كان o iki şartlar näme hawayi tapılan şartlardan ikisem Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde ve selefil umma şu ummatun selef ulamalarının bardan biragıdan aydınlatlar. Birinci şartı näme el-ihlasu lillahi taala fi hadihi'l qurba diye. Şu yaqinlaşmaklık üçün edilýän ibadeti näme halisan lillah arasa Allah'ın rızalygy üçün edilmeleken. Misal üçün dogadylak ibadetmi ibadet däl, ibadet. Emma bir adam dogadylary Allah üçün emetýär we ýene birini şärik etýär. Eýem bunyň tutýan näme tevessül ibadeti kabul däl. Biziňkiler näme diýär? Ola Allah galip berdi plan ýa-da owalam diýene ahiram diýene Allah'ın goşanagynda ýa plan senden medet diýär. Gon planyň adyny tutaýar. Dogadylyk ibadetine gönümel näme şärik etýär. Ýok. Näme etmeli? Şu tevessül ibadetini ve beyleki istenlik edilýän ibadetlerden kabul boljak o da birinçi şart halisan lillah bolmaly. Arafda Allah üçün edilmeli we Allah'dan edilmeli. Ve Allah'dan gaýry hiç birini ona sarf edilmeliler. Ve Allah'dan gaýry hiç birim ol edilýän ibadete şärik goşulmalylar. Beýine turan 5-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-din hunafa. Olara bir buyurulan zat näme halisan lillah arafda Allah ibadet etmeklik buyuruldy diye we din tutanlaryny da näme hunafa halyny tawhid halyny Allah'ny birlän hallaryna tutmaly. Bidaya ketak Allah'dan buyurulan zat näme kan halisan lillah arafda Allah üçün ibadet etmeklik eken we ibadet diýip etýän zatlaryň hemmetinde biz hunafa bolmaly, tawhidi bolmaly, Allah'ny ibadetde birleyen olmalı. Ve yine Zümer surasının 2. ayetinde näme diýär Allah Teala fa'budillaha muhlisan lehu'd-din. Allah ibadet edende diýär näme ibadet et halisan arafda onun üçin näme dinleriň hem arafda onun üçin tutýar diniň hem. Şoň üçin biz dinni tutýan adamydy we ibadet diýip etýän zatlarymyzy halisan lillah arafda Allah üçin etmeli. Ve yine Gafir surasının 14. ayetinde Allah Teala näme diýär fad'ullaha muhlisina lehu'd-din halisan lillah Allah'dan näme dogadylyklarydyn diýär. Diniňizi arafda Allah üçin tutun diýär. Walaw kariha el-kafirun. Kafirler ony ýigrense diýär. Şoň üçin şu wagt kafirler biziň näme bir Allah diýänimizi halanaklar. Şunukdamy? Bir Allah'ın gysanyňda çagyrmalysak halanaklar. Allah bilen araňda tutýan araçyň ibadetin bolmaly, taatyň bolmalysak halanaklar. Ýa ewliya pir bolmalylar. Peygamberden yukarıda görülen bolmalylar, sünnet bilen ýaşamalysan ýok diýerler. Gaharlary gelýärler. Görülen pir bolmaly, ýoluňam tarikat bolmaly, sünnet bolmalylar diýerler. Rasul Allah Taala näme diýär? Fad'ullaha muhlisin lehu'd-din. Dogadylyklarynı halisan lillah arafda Allah'dan edin diýär. Lehu'd-din çünki näme?
ibadetlaryň barysy Allah üçin. Görýän dogan ýygynden din sözüni getiren zaten doga ibadet. Şunukdamy? Näme üçin halisan lillah arafa Allahdan doga etmeli? Näme üçin doga dilerlerinde hiç bir zady goşmalylar? Ya doga dilerlerinde Allahdan gaýry hiç kimden dilemeller. Lehuddin, din Allah'ın hakkı diye. Ibadet Allah'ın hakkı. Bu hakka hiç kimi goşmaklyk bolmaýar. Tayyip. Walaw karihal kafirun. Kafirler ýigrense demi howa, kafirler ýigrense de diye. Şoň üçin näme? Ibadetin birinji şerti näme kan? İhlas bolmaly ekan. Ulamalar näme diýär? İhlas we mutaba'a. Birinji şerti näme kan? Ibadetin kabul bolmaklygy üçin gerek ihlas, yani arasalyk, halisan lillah, şirkden, küfürden arasa bolmaly. İkinji şert näme bolmaly? El mutaba'a, peýgambere gabat gelmeklik, peýgamberin sünnetine gabat gelmeklik. Yani ihlas bilen sünnet. Etýän ibadetin halisan lillah arasa Allah üçin edilýän bolmaly we şu ibadet Allah üçin diýilip edilýän ibadet sünnete laýyk bolmaly, peýgamberin edişýärlik bolmaly. Ve yana Ebu Hurayradan Sahih Müslim'de gelen Ebu Hurayran hadisi radıyallahu anhu, bu Ebu Hurayran rivayet eden hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Yaqulullahu tebaraka ve taala, Peygamberimiz şeýle tebarak ve taala, Allah Teala şey diýär. Ana agna eş-şurakâ'i an'ş-şirk diýär. Şärik edilenleriň içinde baýy menni Allah Teala. Bir nämet ya doga dileg ya Allah'dan we yene näme öwliýalardan, pirlerden. Şu doga dileg ibadetine kim goşulýar? Allah we öwliýalar. Haýsysy baý? Allah baý. Şuna ana agna şuraka yani şirk. Yani şärik goşulardan men baý diýär. Şundukdamy? Ibadetin eýeti diňe menni. Men amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu ve şirku. Kim bir ibadet edenni diye, kim bir iş edenni diye. Aşraka şärik etse diye, şu eden ibadetinden ma'i menin bilen gayri başganni taraktuhu, onun ödünü ve şirk garip eden ibadetinden näme terk ederni. Yani senden ve amalından bizar diye Allah Teala. Men bay diye, şunukdamy? Ibadet diňe menin mülküm diye. Sen nädip menin mülküme birin şärik etýän diye. Şunukdamy? Men mülküme şärik edilmeýär diye. Birden biriňiz şu ibadete menin bilen birini goşaýsaňyz diye, men ol müşrikden we näme şirk şirk goşulyp edilen ibadetden pek diye. İkisinden bizar. Ve Ibn Majah rivayet etýän hadisinde näme söz gelýär? Fa ana minhu beri, görýän, men ondan pek diye Allah Teala. Oňalyk şirk goşulyp edilen ibadetlerden men bizar diye. Eýesinden bizar. Ve huwa lillazi eşrak. Kimi goşanmasam şoňa ber diye. Şunukdamy? Yani awala Allah galip berse plan edin, şu plan sen Hudaýyň bolsun onu diye. Ibadetem näme? Şo bersin sogabyny, we seni gorasyn dowdakdan diye. O sogabyň mer bilen ak dowdakdan gorabyň bilen ak. We kıyamatda baranda o sana akmak, men sana gulluk etdidim mi maňa diye, sen ýüzüňe gelýär gaýta. Şoň üçin Allah Taala fa ana beri'un minhu diye, o müşrikden men pek diye we amalyndan. Şoň bu ayetlerden, bu hadislerden bir näme netijany aldyk? Yani birinji netijany aldyk, birinji şert aldyk. Birinji şert näme dedik? Ibadet durus bolmaklygy üçin ihlas bolmaly. Edilen ibadetlerde hiç bir da şert goşulmaly. Inni wesileden ibadet dedik, dogry-damy? Yani nähilek ibadet senin Allah ýakynlaşmaklygyna sebäp bolýan ibadet. Inni Allah ýakynlaşmaklyk üçin etliýän ibadeti bir öwliýa ýakynlaşmaklyk üçin etsen, eýer näme? Sen şerk goşdun bolýar. Şerk goşanam müşrik bolýar. Ikinji şerti näme diýdik? En tekuna hadihi al-qurbatu mimma kana alayhi Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Şu wesilet diýilip edilýän ibadet we beýleki ibadetlerim mimma kana alayhi Rasul. Rasulullah'ın eden zady bolmaly. Şunukdamy? Sen Allah ýakynlaşmaklygyna mätäs çekişiň ýalyk. Rasulullah da Allah ýakynlaşmaklyga mätäs çeken çekmedik. Çeken. Tayyip. Ve en güzel suratda ibadet eden Peygamberimiz de onunla aşakylar. Peygamberimizin hayatında bir gerek tevessül meselesinde Allah bilen arada araç koyulanmy? Bir ýerde diýip. Bir hadis getirsin, birem getirilmeýär. Ýasamada getirilmeýär. Şoň üçin näme? Peygamberimiň zamanasynda edilmedik ibadet şu döwürde de ibadetler. Şoň üçin sen wesilet tut. Tevessül ibadetini et, wesilet ibadetini et, başga ibadetlerini et. فكل عبادة قاعدة يلي فكل عبادة لم يفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشرعها فليست مما يتقرب به إلى الله تعالى بالله
فكل إثنك أبادت ديا رسول الله etmedik bolsa ya da etmekligi buyurmadık bolsa diya näme şodat Allah yaqinlaşmaklyk üçin ulanylýan zat däldi. Şunuqdamy? Näçe gözel bolsun sen ýa-da näçe awadan bolsun, sen ikisara ibadat etmelekende. Şu meniň etjek bolýan ibadatymy Rasulullah edipdirmi, etmändir. Şoňa teretmeli bolýar. Ikinji bilenem dinne gelipdirmi, gelmändir. Şoňa teretmeli bolýar. Rasulullah da etmändir. Dinne de gelmändir eýem şo Allah yaqinlaşmaklyk üçin näme tutulýan ibadatdir. وإن كان القائم بها صحيح النية مخلصا لله تبارك وتعالى. Görýärmi? Şo Rasulullah etmedik ya da buyurmadyk näme ibadatını etýän adamyň niyeti halisan lillah bolsa da bolanok diýär. Şunuqdamy? İki şert diýillerine näme diýip düşünmeli? Şoň haýsam bolsa biriniň ýok ýerine beýlekem ýok hasaplanýar. Mysal üçin, biri halisan lillah öýle namazyny goýaýana pardyny 5 rekat etýär. Niyeti 100% Allah üçin. Ve aýtýar, o sen 5 okudun diýän bolan, indi men namaz okanym bilen günah gadanýanmy diýär. Ýok, biz namaz okanyň bilen günah gadanýan diýemiz. Hatdanym sünnete garşy diýen şun günah gadanýan diýär. Dogry. Indi bir näme Allah bilen arasynda awliýalar, pirler goýýar, we şolaň üstü bilen hem Allah hajatyny ýetirýär. Halisan lillah ödemmi? Diýäsem bolyn, men çynym bilen Allah ýaqinlaşyp bolýan bu aradakylar ýöne bir araçy diýär. Wallahi olara ibadat etmek niýetim ýok diýär. Biz niýetimden işimiz ýok diýär. Rasulullah edenmi etmedik. Etmedik, onda sen niýetin batyl diýär. Şunuqdamy? Lianna Allah Taala näme üçin niýetin durs bolanyň peýdasy ýok diýdik. Şo durs niýetden eden ibadatyn Rasulullah etmedik, buyurmadyk ibadaty bolsa, sebäp diýsen Allah Taala ta'abbadana bima şara'ahu Taala ala lisanihi على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم لا بما رأته أذهاننا ومالت إليه أهواؤنا. لكن رسول الله تعالى بذا تعبدنا بذا boynadanna ödüne näme bilen boynatdy? Peygamberine iýinleren şeriat bilen. Siz maňa gulluk etjek bolsaňyz, siz öz oýuňyzyň pikiriňizden ýa-da nefsiňiziň gyşaran zady bilen ýa gowunyňyzyň gowulan zady bilen ibadat edip bilmeýäňiz diýdi. Siz maňa ibadat etmeliydi we nähilek suratda ibadat etmeli, onam näme Rasuluna uğradan suratynda. Rasul peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iýinleren şeriatyna wara ibadat etmeklik diýildi. Yani diňe ibadat etmeklik bolanok. Şo etýän ibadatyň hem peýgamberiň näme getirişine wara etmeleken. Ibadat meselesi biziň oýumyzda, pikirimizde, raýymyzda ýa-da haýhawatymyzyň gowdiýan zadyna baglanşyk kılýardyken. Ibadat näme Kur'an sünnete baglanşyk kılýardyken. A'raf surasının 3. ayetinde Allah Teala näme diýär? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Görýärmi? Rabbinizden size näme iňlerlenmese şoňa eýeriň diýär. Rabbimizden iňlerlen adam näme? Kur'an, hadis. Görýärmi? Ibadat meselesinde Rabbinizden näme iňlerlenmese şoňa eýeriň diýär. Näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Utitul Qur'ana we mislehu ma'ahu diýär. Maňa näme Qur'an bilen näme şoňalyk ýene bir zat berildi diýär. Şo ýene bir zat berildi diýär, sünnet. Şo Allah Taala näme diýär? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Rabbinizden inen zada wara ittiba' edin. Rabbinizden inişine wara ýeýeriň diýär. Wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ondan başga awliya diýilýän, pir ulama diýilýän zatlaryň hiç birini eýermäň diýär. Qalilan ma tadakkarun. Azza kana siz näme oýlanyp pikirlenip bilýän bolsa, yani adam oýlanyp pikirlenip bilýän bolsa, näme Allah Taala bize buyurmakly, farz etdi. We şu, bize Allah Taala bize ibadat etmekli farz etdi. We şu ibadeti ýetirmekli üçin hem bize nähilek suratda etmekliğini beýan etmekli üçin hem bize peýgamber uğratdy. O Kur'an uğratdy, şeriatdan sünnet uğratdy. Bundan soňra näme ibadat meselesinde peýgambere eýerilmän, başga birine eýerilýän bolsa, ona peýgamberin uğradylmaklygyna, sünnetin uğradylmaklygyna näme manysy bar? Şoň siz azda kanna oturup pikir edebilýän bolsaňyz hem näme? Siz bilmeli diýe ibadat meselesinde siziň ýeketek eýermeli zadyňyz Allah'ın iňlerinden zatlary. We şu meselede Allah'dan başga hiç bir adama size eýermeklik bolanok de şol adam weli, pir, alim, salih adyny göterýän hem bolsa. Ve Ali İmran'ın 31. ayetinde de yine Allah Teala näme diýär? En kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Siz hakika in kuntum tuhibbunallaha
فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Bu ayetin sebebin nuzulu var. Bu ayetin indirilmekliğine bir sebep ba olam. Bir topar adamlar gelip Resulullah'ın yanında näme Allah Taala'nın söýýänlikleri barada näme magtanjak bolýar, öwünjek bolýar. Ya Resulullah biz Allah'ın söýýäs diýerler. Şonu Allah Taala näme hakyky söýgüň alamatyny indir şu ayetde. Beýan et diýär. Näme diýär? Ayt olar diýär. Eger siz hakykatdan hem Allah Taala'nın söýýän bolsaňyz o söýgüň alamaty näme diýär? Fettebi'uni diýär. Maňa eýermeklik diýär Peygamberimiz. Ayt olar diýär. Siz hakykatdan hem Allah Taala'nın söýýän bolsaňyz fettebi'uni maňa eýerin diýär. Meniň getirişim ýalap din tutun. Meniň sünnetimi tutun. Ana şeyseňiz yuhibbukumullah. Şeyseňiz Allah Taala sizi söýýär diýär. Emma Allah'ın söýýän diýip maňa eýermeseňiz Allah söýýärmi olar? Ýok, Allah sizi söýmeýär diýär. Allah sizi söýmese de size mağfiret etmeýär diýär. Emma Allah sizi söýse näme bolar diýär? Yagfir lekum zunubakum. Ol siziň näme günahlarynızı bagyşlar diýär. Wallahu gafurur rahim. Ve näme Allah Taala näme geçirüji we näme mağfiret edüji we näme rahmet edici diýär. Şu taýda Allah Taala näme seni söýmeklik üçin we seniň günahını bagyşlamaklyk üçin näme bir zady şert etdi. Olam peýgamberi eýermeklik eken. Şoň üçin näme biziň gözlemeli adamymyz bar. Näme edemizde Allah bizi söýýär. Şundukdamy? Emma Allah'ın söýmeýän adama takriben ýok. Men bilişimçe şu wagt ilmimiň şäherinde yani eşkar näme telewizionda ya radio gazetde men Allah'ını söýýemek diýen adama mena duşamak. Şundukdamy? Yani Allah Taala'ny söýmeklik problema däl. Allah Taala'ny hemme kişi söýýär. Yani mesele nämede Allah özüňi söýdirip başarmaklykda. Ene şunu gözlemen biz. Näme edemizde Allah bizi söýýär. Ene şu taýda näme bir alamaty bar eken. Yani şunu belläp goýmaly hemme kişi. Nämeden Allah Taala şonu söýjek eken. No şonu etmeli. Fettebi'uni diýen peýgambere eýermeklik eken. Peýgambere eýermekligiň miwasy näme? Allah Taala'nın söýgüsi eken. Allah Taala'nın söýgüsiniň miwasy saňa näme? Bagyşlamaklyk eken. Şoň üçin kimde kim Allah Taala'nın söýýän bolsa peýgamberine ittiba etmeli. Endi men Allah Taala'ny söýüp ibadet etjek, göre sünnete göre däl, öz isteşime göre. Bolýarmy? Bolanok. Allah sen söýýänok. Şundukdan şoňa ibadet etseň hem Allah sen söýýänok. Näme üçin? Dedim Allah Taala men sen söýjek bolsam diýe hukman sen peýgambere eýermeli. Ve sen dogadylyglaryň ibadatlaryny kabul edibem sana mağfiret etjek bolsam, sen hukman peýgambere eýermeli. Emma bir näme Allah'ın söýgüsini umid edip Allah Taala mağfiretini umid edip ibadet etdiýär. Yana bidgata göre, sünnete göre däl. Allah Taala onu söýýänok we Allah Taala ona mağfiret edenek. Şoňşup Allah Taala näme dedi? Kul in şartyya. Şerteke in egerde siz çynnaqay Allah Taala'nın söýýän bolsaňyz ayt olar diýär. Onu bilmeklik kyn däl. Siziň söýgüňiz hakykmy ýa-da ýasamy. Fettebi'uni. Maňa iman, maňa eýeriň diýär. Göreliň bakalyň diýär. Haýsyňyz söýýäňiz diýär. Ana hakyky Allah'ın söýýän, haçan sünnet äşkar bolanny. Haçan ona sünnet ýetenne şoňa gelip bilýär. Ene şu peýgamberiň etdiýän zady diýende gönümer ikincinden ben peýgamberiň buýran zadyny etdi. Ene şu peýgamberiň haram eden zady gaýt diýende hakyky Allah'ın söýýän adam ikincinden ben peýgamberiň gaýt diýän zadyny gaýt diýär. Ana şol adamyny yuhibbukumullah Allah söýjeken we ana şol adamdan yagfir lekum zunubakum günahlarını bagyşlajyken wallahu gafurur rahim. Çünkü ol Allah Taala näme geçirüji we bagyşlaýjy diýär. Ve fi sahihayni من حديث عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد الدنيا. صحيح مسلم ده بخار ده عائشة نمذن شيء لو الرواية كلي نامد يا عائشة نمذ في غمم صلى الله عليه وسلم شيء من أحدث كم ده كم oylat bir zat tapsa diye fi emrina yani fi dinina şu dinimizde diye kimde kim şu dinimizde yok bir zatı oylat tapsa ahdese dedi yok bir zatı toslat tapsa sabr ibadet toslat tapsa diye fi emrina yani fi dinina hada şu dinimizde diye ma laysa minhu onu yok zat fa huwa raddun niya onun niyetine qaramazdan onun oylat tapan ibadeti onun toslan sünneti näme raddun ya reddedilýär diye qaytarlan ne Şoňşup dinne ýok wady, gowuniyet bilen tapmaklygam bolanok eken. Şundukdamy? Ve Müslimde şeýle bir rivayet gele men amila amalan leysa aleyhi amruna fehuwa raddun. Emma ikinji hadis nämen gaýtarýar? Biri ýok wady däl, bar wady etýär, ýöne sünnetin tersine gara etýär. Bu ikinji hadis näme? Oňa degişil.
bar zada ha ölünçe yol koyup ya sıfat koyup etseňem diye şolam näme fehuwa raddun qaytarylýar diye. Şunukdamy? Bid'at iki tüýslikli bolýar. Bir bid'at näme diýilýär? Bid'atun haqiqiyye diýilýär. Bir bid'at näme diýilýär? Bid'atun idafiyye diýilýär. Bid'atun haqiqiyye näme? Asli dinden tutarlygy ýok, bid'ata bid'atun haqiqiyye diýilýär. Mysal üçin Qur'andan, hadisden tutarlygy ýok. Oňa da mysal bir näme diýe öýleden soň ay wagdaşyn gurup, ha? Bunun aşağına oturýar. Buning näme diýär? Sünnet diýär. Şunukdamy? Şeýde oturýar bunun aşağına. Bu ne öýleden soň? Öden muslim, näme şu etýän sünnet, ibadet diýär, sogap diýär. Otur senem diýär, nebizin terbiýeleýän diýär. Kölegan gadyryny bilýän diýär, nygmata şükür etmeklige öwrenýän diýär. Buňa bid'at diýilýär. Ýöne buňa näme bid'at diýilýär? Haqiqi bid'at diýilýär. Haqiqi diýip näme şu diýilýär? Ýok, aslan, hatta zaif hadisem ýok. Ýa-da hadisem ýok. Şunukdamy? We bu bid'at kan rawas tapana. Şunukdamy? Bu bid'at aňsat kan rawas tapana. İkinci bid'at näme diýilýär? İzafiyye diýilýär. Goşmaça bid'at diýilýär. Ine ummatyň içinde rawas tapýan bid'at şu, bid'atun izafiyye. Bid'atun izafiyye hem alty görnüşi bar. Şunukdamy? Buňa näme izafi diýilýär? Asli ba. Şundan tutarlygy bar Qur'an hadisden. Bunyň etýän gadyň duýuwemma? Ýöne bu näme? Peýgamberiň edişine göre edene. Ya san goşya, ya surat goşya, ya wagt goşya, ya yer goşya. Şunukdamy? Mysal üçin san goşýanlygyny her namazdan 30 gerekden zikirler aýdylmaly bolsa bu hersin 50-50den ne? Şundam 50 gerek subhanallah, 50 gerek elhamdülillah, 50 gerek Allahu ekber diýmeli. Buňa bid'at diýär. Ýöne izafi bid'at diýär, goşmaça bid'at diýär. Näme üçin? Desem bu asly ba, namazdan soň subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber diýmek ba. Ýöne bu nämetde san goşdy. Şunukdamy? Buňa näme bid'atun izafiyye diýilýär. Köpülenç ummatyň içine rawas tapýan bid'at şu. We köpçülüklerin adamlar şoň bid'atçydan bili-bilenä. Näme üçin bid'atçylar näme diýär? Näme subhanallah diýmeklik bu näme diýär? Şunukdamy? Oram fokýa. Biz onun subhanallah diýenler üçin gaýtarmadyk. Subhanallahny bid'at ýoluna göre, peýgamberiň diýmedik ýoluna göre diýdi. Ana şoň üçin biz bid'atçy diýdik. Akabir näme diýär? Zaman goşya. Aslı bar zaten zaman goşya. Olam Kadir gecesinde 100 rekat näme nefil okumaklyk näme plan tüýslik sogap diýär. Biz bid'at diýär. Indi bu näme diýär? Kadir gece ibadet etmeli näme o diýär? Etmeli ýa. Indi Kadir gecede ibadet etmeklige bid'at diýärmi diýär. Biz näme diýär? Hak bilen batyl garyp adamlar azdyrjak bolma diýär. Biz saga Kadir gecede ibadet etmeklige bid'at diýärmi? Wagt diýär. Kadir gecede şu saatna ibadet etmeklige bid'at diýär. Şunukdamy? Bir ayet, bir hadis var Kadir gecesinde 100 rekat nefil namazyna gyzyklanlar ýani. Ýok. Kadir gecesinde 2 oka, 4 oka, 8 oka, 10 oka, Kur'an oka, emma 100 diýen ene biz şuňa gyzyk, biz şu gyzyklanlar ýa. Nerden Allah? Ýok. Şoň şoň bid'at diýär. Bu näme etdi? Asly barlarda wagt goşdy. Emma näme? Diňe Kadir gecede däl, her gecede oka. Şunukdamy? Nefil okasyň gelýär, her gecede oka. 2 oka, 4 oka, 8 oka, 10 oka, emma ömrü boyu Allah secdedene Kadir gecesi gelýär bolýan 100 rekat nemet diýär. Şoň bilen cennete girjek bolýar. Şunuňy bid'at diýär. Akabir nämet diýär? Näme goşýar? Hal ýagdaý goşýar, ölçe, surat goşýar. Mysal üçin sahabalar Peýgamberiň zamanynda we tabi'in zamanynda her kim ha subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber öz başlaryna diýer ekenler. Emma bular näme ki üýüşüp aýtdy hor bilen. Bir baş tutan belleýärler. Ol näme subhanallah diýe üýüşüp beýlekler hor bilen subhanallah diýe. Bu näme etdi? Sanam goşmady. Wagtam goşmady. Ýöne näme etdi? Şekil goşdy. Hor bilen diýilýän. Biz buňa bid'at diýäs bolýan, bu näme diýe? Biz Rasulullah diýen zadyn diýäse. Näçe bid'at diýen? Biz Rasulullah diýen zadyn diýeniň üçin bid'at diýen. Wagtda Rasulullah diýen zadyn diýmedik şeklinde diýen, şoň üçin bid'at diýäs. Şunukdamy? Ne esasy rawas tapýan şu. Birinji hadis näme etdi? Birinji bid'at inkar etdi. Aslan dinne ýok, tutarlygam ýok, ýöne bir zat allyda toslap sally. Şunukdamy? Men ahdese. Ýok bir zat getirip goşdyňmy fe huwa rad. Ikincisi näme etdi? Ýok.
Yok zady toslamatdy, bar zady bidgata geçirdi. Şundukdan asly bar zady Allah'danym ölçe san goşdy ya şekil goşdy ya wagt goşdy, düşündiňmi? Ya da sebäp goşdy. Şundukdan sebäp goşýarlar. Misal üçin näme öýle namazyndan soň diýä, näme Yasin okusaň diýä, näme gawra azabynyň gutulýan diýä. Hem sebäp goşdy. Nan gawra azabynyň gutulmaklygyň sebäbi öýleden soň Yasin okumaklyk diýä. Düşündikmi? Şunu biz buna bidgat diýär. Ona bidgat diýär sorin bular näme? Inni Wahabiler diýär. Biz Qur'an okumaklygyn bolanagy diýär. Görem Allah ýalar. Qur'an okumak bolanagy diýen ol kafir bolan, munafiq ol adam. Hiç kimem Qur'an okumaklygyny gaýtaramak, emma biz şu sebäpli, şu wagtda Qur'anyň belli bir surasyny okumaklyk bidgat diýär. Emma gawra bagyndan diýilmaklyk üçin Qur'an okumaklygyň tagat, we bir Qur'an okusa, Qur'ana amal etse, başga ibadetler etse, haram zatlardan gaýsy we seniň gawra bagynyň gutulmaklygyny sebäp bolýar şu amallar. Emma belli bir Qur'any alyp belli bir mamadyň ýerine näme etýän? Bir zada sebäp etýän. Hem şu sebäp izafa goşulan. Emma Yasin surasy we Qur'an Kerimde bar. İman etmeli, amal etmeli, okumaly. Öýle namazyndan soň oku, ikindiden soň oku, şeýle wagtyň oku, ýöne beýle kisirlerim oku. Eýem bu näme sebäp goşdy. Öýlen ýerinden Yasin okumaklyk gawra babyndan nejat diýip gutulmak diýip. Biz buňa bidgat diýip Yasin okan üçin. Biz buňa bidgat diýip näme din taraplaryň gawra babyna gutulmaklyk üçin sebäp edilmedik zady sebäp eden üçin. Şundukdamy? Taýyp. Muslimde gelen rivayetler näme şonu gaýtar. Yani bu nämetdi Kur'an hadise gelen zady Allah'danym ýöne näme sokdy, ölçe san goşdy, ya şekil goşdy, ya dinne Kur'an'a hadise sebäp edilmedik zady sebäp etdi. Buňa bid'atun izafiye diýilýär. Köpülen näme käwr ilmi bar adamlarym şu meselede ýalňyşdylar. Şundukdamy? Şu meselede ýalňyşanlar bar. Zöhre şeytan esatyna näme şu bid'aty rowaşlanlar diýip. إننا أمدي فالمتقرب إلى الله تعالى بعبادة ليس عليها أمر النبي صلى الله عليه وسلم خاسر آثم ولو كان مخلصا لله عز وجل. إن ديا الله تعالى يقين لشمقلغ için avadati peygamberin edişiyalık näme yerine yetirmedik adam ol hasir utulan ve asim günahkar diye. Sonun niyeti näme Allah'ın söýmeklik bolsun ya halisan lillah bolsun niyeti bidigliklandyryna. Sen ibadet halisan lillah edip Allah'ın derehinde kavul bolmaklygyny isleýän bolsaň hukmani suratda. Şu halisan lillah yerine yetirilen ibadet peygamberin sünnetine laýyk bolmaly. Şundukdamy? Emma halisan lillah diýem Allah'a ýakynlaşmaklyk üçin bir ibadeti peygamberin näme edişiniň tersine yerine yetirdin sen aýam günahkar tutulmaly. Şu wagtda diýär Bayhaqi rahimahullah we Beylaki ulamalar näme Sa'id ibn al-Musayyib diýen tabi'iden bir rivayet getirýärler. Näme diýär rahimahullah? Annahu ra'a rajulan yusalli ba'da tulu' al-fajr akthara min rak'atayn yukthiru fihima ar-ruku'a was-sujud. فنهاه فقال يا أبا محمد يعذبني الله على الصلاة فقال ابن المسيب لا ولكن يعذبك على خلاف السنة. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah burgun ertir namazından soň bir adamynyň näme 2 rekatdan artyk rukuny, secdesini uzundan edip bir namaz okutdy biri. Sonra näme etdi Sa'id al-Musayyib rahimahullah ýanqyn görenne fenaha inkar etdi gaýtarya beýtmedi. Ertir namazından soň diýär öňüne kysynlygyna ýetişmedik bolsaň diýär diňe şonu okdy. Ondan başga zamatdan okumak bolanok diýen ýanqıya Aba Muhammed diýär. Sa'id ibn al-Musayyib'in kunyeti Abu Muhammed ýatlap goý. Näme diýär ya Aba Muhammed? Inna Allah meni namaz okanym üçin azap berýärmi kadiýenne? Näme diýdi? Faqala ibn al-Musayyib. Ýanqy Sa'id ibn al-Musayyib näme diýär? La diýär. Ýok diýär ebeden. Allah Taala bir gulunyň namaz okanyny üçin, ibadet edeni üçin azap bermeýär diýär. Walakin ýöne yu'azzibuka ýöne sana azap berer diýär. Sünnete karşı giden üçin. Sen eden amalyň Rasulullah'ın eden amalla. Görýän ýanqyň şu böhzem. Indi men namaz okap günahkar bolýanmy? Ebeden. Sen namaz okap günahkar bolan. Okda ýöne sünnete karşı giden üçin günahkar bolýar. Şoň bilen kilerim näme diýär? Ende näme bil? Ölümi diýip tebäre okanymyz üçin indi biz günah gadanýasmy diýär. Ebeden. Sen tebäre okan üçin günah gadanýan akdan meni ölüýüňi
Resulullah näme ýatlaşýar, ýatlamalyň üçin günah gazanýar. Şunuňdamy? Indi biz üýüşüp salavat okap günah gazanýasmy diýär. Ebeden. Sen üýüşüp salavat okanyň üçin günah gazanaň. Hakda mene salavaty üýüşüp Peýgamberiň näme okanyň tersini okanyň üçin günah gazanýar. Wa iza ulima ma taqaddama. Inni ýanky geçenki asyl kaideler bilinen bolsa diýär. Bilinen soňam kabul edilen bolsa. Şu hakman kabul edilmeli. Ulamalar näme diýär? Buş qanatsız uçma ýaşaýarlar diýär. Ibadatam ýanky iki şertsiz kabul edilenek. Muşun bir qanatyny kes. Beýle qanatam 1 santim bolsa 2 santim, 1 metr bolsa 3 metr. Beýle qanatyny aýyrda bu gapdalyna goş. Uçýarmy? Uçana, şunuňdamy? Edil şoňalagam ibadat diýilýän adamam. Haýsam bolsa bir şerti aýrylsa kabul bolanok. Halisan lillah okuyan ýöne bidgat ýoluna kawullan. Halisan sünnete wara okuyan ýöne halisan lillah ýok, şirk etýän. Kawuldan. Iza ulima ma taqaddam. Şu geçenki zatlar näme belli bolan bolsa diýsen ýanynda. Yani düşünülen bolsa, ma'lum bolsa dämi näme ýanyna. Şu geçenki iki asyl ma'lum, iki şert ma'lum bolan bolsa, fananzur diýär. Ne seredik bolan bakalyň diýär. Ila kulli tawassulin, issenlik bir näme tawassul edip tutulýanda hal tawaffara fihi hadanil amran am la? Yani iki şert barmy ýok. Indi biz näme Allah Taala ýakynlaşmaklyk üçin Allah bilen aramyzda näme öwliýalar, salihinler goýýar. Doğrudymy? Niýetimizem halisan lillah. Ýöne sünnetde barmy şuda. Rasulullah edipdirmi, buyurupdyrmy? Teredik görýär. İki şert barmy ýok, şoňa teredik ýa. Ýok. Onda näme Allah bilen aranda adamlary araç etmeklik näme eken? Şirk eken. Indi bir namaz okuýar, sünnete göre. Ýöne näme namazy ilim gözü üçin okuýar. Namazam Allah ýakynlaşmaklyk üçin edilýän qurbatdamy, wesiletdämi wesilet. Indi sen Allah ýakynlaşmaklyk üçin wesilet tutup namaz okuýan. Öňe sünnete göre okuýan ýöne näme? Ilim gözü üçin okuýan. Kabulmy? Kabullan. Şoň üçin näme? İssenlik we tawassul ýa wesilet tutulýanlarda bir seredik göreliň diýär. Şu wagt ummaty wesilet ýa tawassul tutulýan zatlarda ýa iki şert barmy. Hal fihi ihlasun lillah? Yani halisan lillah edilýärmi şolar? Hal huwa mimma kana alayhi amrun nabi sallallahu aleyhi ve sellem we ýa-da ýa peýgamberimiziň zamanasyna edilen zatmy? Seret ýa emla ýa-da edilmedik zat. Ihlas halisan lillah ýok we peýgamberiň zamanasyna edilen zatdan ondan şol näme tawassul däl. Şunuňdamy? Soňam bir zada düşünelim oglanlar. Şu wagt ulamalar tawassul barada gurlanny näme tawassuli sebäp tutýar? Gözüň tutýarlar, şonu bilmeli. Köpçülüklerin şu wagtda selef oglanny ilýän oglanlaram, şu tawassullilerine şu wagt Allah bilen arada araç tutýarlar, şonu gözüň tutýarlar öýtýär. Ýok, bu aslynda tawassullal, bu şirk. Şunuňdamy? Allah bilen aranda araç tutmaklyk. Ýa-danym Abdul Kadir senden medet, ya Davud Peygamber, ya İsa'ndan senden medet dip, öllüm günümün özünden çağırmak, bu tevessül däl. Hatta müşrikler neden tevessülüm da bu şirk. Yani bu ulu şirk. Yani şu atqılar näme? Şunu tevessül adını berenler için bunun getirýärler. Ama hakikatte tevessül näme? Allah izin vermedik zadını Allah yetmekli için aranda goýmaklyk. Şunuňdamy? Nebir näme diýär? Ya Resulallah diye, Peygamberin hakkı için şunu bağışla diye, Evliyaların hakkı için şunu bağışla diye, Kur'an'ın näme hormaty için bana rahmet et diye. Indi Allah bilen arasında näme goýdy? Peygamberlerin, evliya, salihinlerin hormatyny goýdy. Diläne kimden diledi? Gönümün Allah'dan diledi. Şu tevessül batıl. Şunuňdamy? Şunu etýän adam müşrikde. Şunuňdamy? Ya Allah, evliyaların, pirlerin, peygamberlerin hakkı için niye? Bana cennet verdi. Kur'an'ın hakkı için men günahdan bağışla diye. Buna müşrik diýme ya. Bunu mubtedi. Bu adam bidgatçı. Ne tevessül şul, ne şuna tevessül diýär. Emma yankı hormaty agdalan adamdan gönümel özünden dilese bu müşrik bolýar. Şunuňdamy? Bu adi şirk. Şunuňdamy? Köpçülüklerin ummatda edilýän zat yankı hormadara goşulanapdy. Şu hormatly adamdan özünden dile edilýär. Şunuňdamy? Emma hakykatda yankı ulu şirk bolýar. Şunuňda mene ulamalar näme şunan tevessül kitaplaryň içine getirip näme düşündirýärler. Dedim köpçülüklerin am adamlara tevessül adynyň yankı şirk goşulýar. Şunuňdamy?
Ne şuna tevessülliyse şu bilen Türkmen halkımız näme dip düşünýär? Hormaty dip düşünýärmi? Ya da aranda şolar goýup şolardan dilemek dip düşünýärler. Şolar goýmak ya da şolardan dilemek dip düşünýärler. Şunukdamy? Ina bu şirk bolýar. Emma tevessül ady goşulur. Emma hakykatda tevessül ýankyratlan hormat üçin, hak üçin şey diýmekler. Ma bu insana netijede hormat diýsin, hak diýsin. Kimden dileýär? Allah'dan dileýär. Şoň üçin biz buňa müşrik diýemiz. Biz buňa bidgatçy diýär. Sen mubtedi' diýär, bidgatçy diýär. Päliňden mudatlaryny taşla diýär. Günah gadanýar diýär. Emma bizinkiler bundan geçtiler, bundan duranaklar. Gönümel ýa-ni hormat dagdadan batlan ödünden dileýärler. Gönümel näme hayru şer ýankyratlan ödüne baglap goýarlar. Hatda ýankyratlardan geçdiler, indi käbir zatlar ondan aşağıdaky zatlaryny çörege baglap goýarlar. Şunun muzal üçin çöreğin bitin wagta bela beter gelen akmış, çörek gora ýamış. Bular ýa-ni uly şirkler, bu hakyky adat tevessüller. Bu näme gönümel şirk. Şoň şu ýankyň ara tafadyny näme dogry düşünmeli. Şoň şu ulamalar ýanky zatlar geçirýärler, näme şunu getirýärler kitaplaryň içinde ummata tevessüli goşulan şirkler şu zatlar. Şoňa näme aýtar bermeklik üçin we şu şirkin hakykatyny beýan etmeklik üçin getirýärler. Inneki tapamada inşallah tevessüllüň näme gornuşyna geçýär. Ýani näçe gornuş tevessül, iki gornuş şonu öwretýär. Birinji gornuşy dinne näme urfat berilen tevessül, ikinji gornuşy dinne urfat berilmedik tevessül. Şoňa bir gysgaça söz başydan soň näme delil bilen urfat berilen tevessül näçe tanak we her sana mysal berýär. Şoňa delil bilen näme urfat bermedik tevessüllere mysal berýär. Onuň geljek tapaklardan Allahu Teala a'la ve a'lam. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh.